Türkmenistan'da biznesmenler üçün acayip täzelik. Feugdaňyz täze döwre çykarjak. Birlik B2B platformasy işe başlady. Iň esas zat bolsa bu hyzmat mugut. Birlik programmasynda eýýäm haritler ýüklenip başlandy. Täzeliklerden ötüşden we konkurentlaryňyzdan ýyzaga almaň. Haritlaryňyzy birlige ýükläň we sowda agentlarynyň çägi bilen çäklenmän 5 vilayata tanadyň. Hyzmat ähli vilayetler üçin el ýeterli. Inni hepdelere çekýän fargyt prosesleri minutlaryň içinde çödülýär. Arada araçy ýok. Bu harydy öz bahasyndan almagy we köp satmagy mümkinçilik berilýär. Sebetlere görä aýratyn baha goýun. Logistika aladasyn bolsa unudyň. Goşunlygynyň içindäki akylly karta sürjän nira barmanlygyny özü görkezýär. Fewdaňyzy çaklamalar bilen näl? Eliňizde anyk statistika we analizler bilen ösdüriň. Goşunlygyny iňdiriň we haridyňyzy ýükläň. Size ýem öňde. Birlik bilen bazar siziň eliňizde.